Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan. Sizin bilşini diýäli, Türkiýede 1 milyona goly Türkmenistanyň raýatlary ýaşaýarlar. Gynansaňam olaryň köpüsi Türkmenistanyna öz maşgalaryny eklemek üçin mezburi ýagdaýda iş migrantlar hökmünde Türkiýede işlemeli bolýarlar. Türkiýe döwletinde hökümet tarapyndan konstitusiýa we kanunlara, grajdanlaryň konstitusiýon haklaryna hormat goýulan soň, bizim vatandaşlarymyzdan öz dogan dostluk döwletine gelip öz azatlyklaryna eýe bolýar. Türkiýe döwletiniň ýolbaşçy hökmünde Türkiýede bizim raýatlarymyza şu ýaly mümkinçilikleri döreleriniz üçin size Türkmen halkynyň adyndan sag bolsun aýýar. 20 ýyldan gowrak alyp barýan siýasatymyzy biz iýdarlaýarys. Siz Türkmen halkynyň we başga da musulman halklaryň haklaryny dünýäde goruýarsyňyz. Elbetde sizin Türk halky üçin eden işiniňizden köp. Siz öz siýasatyňyzy hakykati we adalatly bollap, zulüme garşy görüşýärsiňiz. Merkezi Aziýada we Ýewropada ýaşaýan bütün Türk ýyly üçin siz hormatlanýan we gowunup boljak adamlarsınız. 32 ýyldan bäri gynansak da Türkmenistany dolandyryp gelýän ýolbaşçylar siz ýaly öz halkyna hyzmat etmän gaýtyp tersine halkyň garşyna hereketler edip öz halkyny gynap Russiýa we Putina hyzmat edýärler. Öz-özüne arkada milli lider adyny goýan Gurbanuly Berdimuhammedowy ýolbaşçy hökmünde biz saýlamadyk. Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň hökümet baş wezipetini döwlet agdarşyk üstü bilen eline aldy. Onu hemme türkmenlerin bilýärler. Gurbanulyň ogly Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti edip bizim halkymyz saýlamady. Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezident wezipetini öz oglyna Serdar Berdimuhammedowa bizim saýlaw setlerimizi ogurlap Sowgat hökmüne berdi. 2022-nji ýylda geçirilen Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna jemi 8%-a goly saýlawçylar gatnaşdy. Halkymyz Berdimuhammedowlary ýene-de saýlasy gelmedi. Ine şonuň üçin ataly ogly Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedowlar öz halky tarapyndan saýlanman, halkyna hyzmat etmän Russiýanyň prezidenti Putina hyzmat edýärler. Ine şonuň üçin Berdimuhammedowlar öz halkyndan gorkýarlar we Türkmenistanyň halk tarapyndan iňirenýän adamlar hasap edilýärler. Türkiýadaky işleýän türkmen zähmet migrantlardan gorkup Serdar Berdimuhammedow bizim türkmen halkymyza Türkiýäge gitmek üçin sizi allap bir topar bahana tapyp wiza ýerdi. Bu bolsa bizim halkymyza täze problemalar döretdi. Türkmenistan ýurdumyzy ataly ogly Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedowlar insanyň ýaşap bolmajak türmesine öwürdiler. Türkmenistanyň içinde konstitusiýa işleýän ok, kanunlar berjay edilen ok, konstitusiýanyň kepili bolan Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow öz hukuk goraýan gullugyny işleýän işgärlerine geçirilen ýyllarda açyk we gün aýdýar. Sizden kanun sorajak adam bolmaz. Barında halka patyş edin. Halkın içinde hiç kim kellesini kaldırmasın diye. Her bir Türkmenin arzuwy Türkmenistanyň türmesinden daşarda çıkıp yaşamak. Türkmenistanda yaşaş şertler bolmansa, işçilik 60%'dan ýokary bolansa, baý ýurdun Türkmen halky öz maşgalasyny alıp dogun arnaşlary bilen Türkmenistany terk edip daşar ýurtda yaşamaly bolýarlar. Türkmen halky ýitip barýar. Bunu ýaly aýrylgan ýagdaý Türkmenistanyň taryhynda hiç wagtdan bolmady. Egerde bizim baý ýurdumyzda ýaşaş şertler bolmasa, biz hiç wagtdan ýurdumuzy taşlap, ýat ýurtlara gidip biriniň guly bolmazdyk. Zähmet migrant bolup işlemezdik. Biz bular ýaly mezbur bolýan durmuşymyza namys edýäris. Türkmenler gata adalatly, sabırly we namysçyl halkdyr. Hormatly Recep Tayyip Erdoğan. 2023-nji ýylyň 19-njy may aýynda İstanbul velayet gullugymyz Türkmenistanyň İstanbuldaky ýerleşýän baş konsullugyň ardasy boýunça Türkmenistanyň raýaty, grajdan aktivisti, blogerçi Farhat Meymankuliýew tutsak etdi. Elbetde mümkin Farhat Meymankuliýew ýöredýän blogerçilik işinde administrativ biýdürünçliklere badyr. Ýöne Farhat Meymankuliýew ne de Türkiýanyň Cinayet kodeksini bozdu, ne de Türkiye'de
kriminal ya da terrorçuluk işlerini etdi. Türkmen halkı sizden Farhat Meymankuliyev'in işini adalet seyretmenizi istiyor. Farhat Meymankuliyev beýleki vatandaşlarymyzy ýaly Türkmenistanyň bolýan adalatsızlyga, zulümlüge we beýkançylyga garşy öz bildik metody bilen görüşdi. Farhat Meymankuliyev halkyň bozulan haklaryny gorap 2 ýyldan bäri YouTube ulgamyna çykyşlar etdi. Onun alyp barýan işinde ne de ekstremizm, ne de terrorizm, ne de kriminal var. Türkmenistanyň häzirki hökümet halkymyzyň konstitusiýon haklaryny dine Türkmenistan'da bozanok, eýsem Türkiýede ýaşap ýören iş migrantlaryň haklaryny bozýar. Türkmen hökümetiniň alyp barýan beýkançylyk siýasaty derarly Türkiýedaky türkmen grażdanlaryň problemalary köp ýüze çykýar. Türkiýede bizim raýatlarymyzyň esas problemasynyň birisi türkmen grażdanlaryň pasportlary Türkiýedaky baş konsullyk tarapyndan çalşylanok. Türkmen raýaty öz pasportynyň konsullukda täze pasportda çalşak bolsa, İstanbul'daki baş konsulluk $3.500'dan $10.000 çenli bir kanun pul talep edýär. O pullar hökümete giden ok. O pullar baş konsul jürisine huzur girde çökmünde gidýär. Türkiýede ýaşap ýören her bir türkmen raýatynyň $10.000 pul bir pasportyny çalşmany mümkinçiligi ýok. Ine şonuň üçin bizim türkmen raýatlarymyzyň köp bölüginiň ilnak bolan dokumentlarynyň möhretleri geçdi. Şu problema bolanlygy zerarly türkmen raýatlarynyň kimlikleriniň hem möhretleri geçdi. Türkmen raýatlar Türkiýede mecbur ýagdaýda gaçak kalmaly bolýar. Ine şu ýaly halkyň ilkinç problemalaryny Farhat Meymankuliyev öz YouTube kanalyna aýdýar. Bu bolsa Türkmenistanyň korrupsiýon hökümetine ulgup ýetirýär. Men Türkmen halkynyň adyndan size we saýlawlardan soň täze boljak hökümet ýolbaşyna haýyş edýän. Biz düşünýäris, siz mecbur ýagdaýda Türkmenistanyň hökümeti bilen işlemeli bolýarsyňyz. Gynansagam 17 ýyldan bäri Türkmenistany baswadan ataly ogly kişi Gurbanuly we Serdar Bermuhamedowlar Türkmen halkyna hiç bir münasip ýaşaýyş şertleri döretmeýän, gaýty Türkmen halkyna batyşlar edip halka karşı görüşýärler. Ine şonuň üçin Türkmen halkynyň arasynda Bermuhamedowlar iň ýigrenilýän adamlardyr. Egerde siz inanmasaňyz, Türkmen blogerlaryň ýa-da aktivistleriň YouTube'da goýan videolarynyň aşagyna kommentariýalary okap görün. Bermuhamedowlary hiç kim bolanok. Hatda hökümetde işleýän ýolbaşçylar şulardan birar. Gelecek ýakynda Putiniň tahtdan gaçmagy bilen Türkmenistana Bermuhamedowlar tutsak ederler. Türkmen halky ahiri azatlyga çykar. Ondan soň Türkmenistana Türkiýedaky ýaly açyk saýlawlar geçiriler we adalatly, konstitusiýa hormat goýýan, öz halkyna hyzmat edýän hökümet saýlanar. Egerde siz Türkmen halkynyň agyr günlerinde halky gollamasaňyz, egerde tersine ýurdumuzy Putiniň üstü bilen basyp alan Gurbanuly we Serdar Bermuhamedowlar gollasaňyz, ona ýakyn geljekde halkyň tarapyndan täze saýlanan hökümet bilen nädip bir argatnaşyp gurjaksyňyz. Nädip Türkmen halkyny turan birligine goşjaksyňyz. Türkmenistana sapar bilen baranyňyzda nädip Türkmen halkynyň ýüzüne sertjeksiňiz. Halkymyň mert oglanyny Farhat Meymankuliyewi azatlyga çykarmaňyzy sizden haýyş edýäris. Sag bolun.